Hay! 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 Hurra! Kaka, Ali. Ali! Mergen ağa, Ali! Uğusaken Mergen ağa, Ali! Berekella, berekella. Mergen ağa al boya geldi. Uğusaken Mergen ağa, Ali! Hey! Uğusaken Ali, Mergen ağa, Ali! Hey, kusuna kussana. Oğlum şunu gördün mü? Hey, şu yukarıdan aylanıp gelip urdu o. Menes gelmedi ettim o. Kusun yaman çalatın olsay. Ben dengemden öldüm geçirip koyuyordum da gelip urusunu gördün mü? Gelip urdu olin mene yıpıdılar ettim o. Kuşsandır be. Oğlanlar, kusuma da kovgus eken. Tere tapol buradan elin çok kaymasın. Berekella oğlanlar, berekella. Tuğuleme. İş bitirdiniz Polatcan, iş bitirdiniz. Kuydun aydın Polatcan. Kuşun alvoya geldi. Berekella. Kuşun sen katı çalağın olacak. On kanat kakışından emmilir ye. Mergen ağa al boydan zordan ayırdım yapışıp yatıyor. Kuşunu tizlep bilipsin. Beni avat almağa doğruylattır. Biz tayin Mergen ağa. Bir daha o tayin. Siz tayinlerle yenen tek kuşun ödün tayinlamalı. Kuşunda yentek bir neme korku var. Kuşun otursuna teret otursuna. Kuşun yeni tayinler. Şoň üçin kuşunu tavşana talıp öğretmeli. Ana şonu kuşunu diri hayvandan korkmaz. Şoň üçin emsiden tek kuşunu awa salmağa hovluk maň düşündüňizmi? Sen kuşun tek bağlaş. Düşündüm Mergen ağa. Mergen ağa, Mergen ağa. Men siz suratı düşüreyim. Sen kuş elin al. Ene üyüşüp durun, yılgırın. Olya. Ene hadir, beyler at dur. Ene şu at bol ene. Ene alyan hadir. Bizim ata avalanma. İçölüge kuştan başka laçın kuşu. Büyük beri. Kaçı kuşlar feyizle vav ediptirler. Yöne bizim şehrimizde yıldırım yalı çal, yılan yalı çeyi hareketler ediyen tavşanı her bir kuşa tutmak başartmıyor. Büyük beri kuşu. Asman nakı avı kovalıyor. Laçın kuşu. Şövrek boluyor. Kartsa kuşu ölüğün avını yakın aralıktan avlap onu ansa tıptırmıyor. Ana şoň üçin karrasan kartsaga sallyň Türkmen dedem madır bizde. Ne? Ona sen elindeki üçel koğuşu. 400-500 adımdan turan tavşanı av edebilyen kuştur bi. Bu kuş o da aralıktan avını görebiliyor. Ana şoň üçin biziň täherämizde av etmäge iň oňoýly el kuşy sen elindäki kuştur.
Aman, Muradağa ait şol adamlar yığınatın bu mu? Düğünkü mesele boyunca, hovo, yedilmeli işlem tertibine tayinlan. Hovo, mende, ona göder şu tumkanı getirsene. Men edir baryan, düğünkü mesele boyunca da maslahatlaşar. Kıssaklı çözmesek bolmaya, sorap dururlar. Ayırtanay. Kaka al. Hani getir kıydım. Uşu ne oluyor? Bir, bu şu ne mi oluyor? Hay iğdenin var ola. Oğluna neme cevap verecek? Kuştur da 52'dir gelir iyidine gidecek yer var mı? Bolya men gittim. Gece kuş gelir mi ka? Bilmedim de. Ece. Hanım en kuşum. Kuşuma ne mollu? Kuşum uçup gitti. Vah oğlum. Kim uçurdu? Ne mollu? Nereye gitti? Kuşum o kakam var kızı. Uçup gitti. Vah bolundat yokla. Kakandan korkup uçup gitti. O ne eli bolu zat yok. Şimdi ben onu nereden tapayın? Nereye gitti men kuşum? Vah köşeş oğlum. Köşeş Polatcan. Polatcan köşeş. Köşeş oğlum. O ne eli beyli ollu? Polatcan han dursana dur nire var ya. Polat oğlum. Dinlemedim tını oturdun hakallar. Göçecek buldun göç de. Hädir göçörün. Görüyen molin sakallar. Sen menin pilime hayvadat yani Allah. Boş hayvat diye. Düşüneyme. At bökenden son onun önüne durmagan tattalır. Sen kovdi piline kaçıp atılgı gözlü. Men hädir pilin kaptanını kömekçi piyade koyorun gölün. Atın kıymıllamağa yer tapmadın hädirdin. Salamu aleyküm Mergen ağa. Ha, Polatcan. Gel köşek. Geç. Salamu aleyküm. Ve aleyküm. Salamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Hani otur hani. Otur. Ha. Be, Polatcan. Yüzün halıkla. Neyme, iyilik mi? Anayt, neyme oldu oğlum? Aydı ver, neyme oldu? Mergen ağa. Kuşumu yitirdim. Şey değil ne? Ola olmanır.
onu edip beýle bol. Yani alwaya gelmedi mi? Yok Mergen ağa. Alwaya gelýär. Men öýde ýok wagtym. Öýdäkiler kuşy ürküdipdirler. Olam ýipini üzüp uçup gidipdir. Bar yer gözläp çykdym. Hiç yerden tapmadım. De. Laçın öýkelep giden bolsa gelmez. Mergen ağa, kuşamır öýkelermi? Laçın öýkelese onu göýberi vermelidir. Ol öwrülip gelmez. Şeýle janawardyr ol. Onsoňam ol öz janyny halat etmek üçin birüdi toplayan halatlarym bolýandyr. Ol birüt bilenem dalaşyp bilýändir. Be. Doğrudan kuş şeyle öykülük bolýar. Giň alaýmam. Hawa, laçyn şeýler hep kuşdur. Birinji gelişdi. Hana gaýdym. Gel kuşuna harla. On wagt boldy. Bor kaka. Be. Polotcan. Sen kuşun entek bağlaş. Ente ol öz ağınam öz almany öwrenmedi oğlum. Ama mörmejeklerim ýağdyr. Tilkidir. Şagalyň eline düşmedi de biri. Eger bite örekden kuşuňy tapmadyk bolsaň, onda alboy çekýän ýeriňe bar da kuşuňy çağır. Şondan başga beýlet ýeri ýok. Belki gelir. Ýöne howlup gaýdy bermegin. Bolýarmy ol? Bolýar. Howlukman Mergen ağa. Men onda gitdim. Hay! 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 Hay!
yer bolýar oglum. Uşun gitjek yeri ýok. Ýokman geler. Senin üçin gançepme. Ertirem gözle. Nireksin taplar. Sen ädir gitdesik ýat. Dinsiň al oglum, bolýarmy? Bar. Polatça. Gözlü oğul. Tapardı. Kakam gelli hey kaka. Ece seret kakam belli kovduni kaka. Ne al şunu. Ýeki özüň götürme agyrdyr. Bar, al oglum. Kaka seret o yerde kuş var. Hani ýör göreli? El uşağı alla. Nädip ýere düşdük? Uşağa bağla uş olma. Ýogsa aňsat beýle düşmeli. Be. Öde. Goğuş eken. Tumu dar kuştaydınmy? Öde ayıl kuşaken. Poladyň uşuna meňdi. Näme ho? Kuştanaň ok. Göreň ok ýaban uşa. Senin maňa kuşuň nämedigine öwrejek bolýarmy? Yaban kuşta üýüp bolan ağa. Aýagyny üýüp wara. Edil sol kuşsalar. Bar işiň bilen bolsanay. Bollung meň başyma kuştanaýan. Ay diýseň emas poladyň uşulay. Be bu kuşun gıngırzadygyny, an men seni bir ölteýin. Onuň näme etseň mödüm gowulýar. Polat! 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 Nirdaýsyn Polat? Çyksana çaltyra. Näme berdan, geliver. Gelneje Polat öýdemay? Polat uşunu gözlemäge gitdi. He, näme habar? Men Poladyň uşuny tapdym. Men häzir baryp onu begendireýin. Merdan. Merdansan, sen nädigi degenlerdiň? Ay,
taptım Polat. Kuşun tapıllı. Kuşun tapıllı Polat. Kuşunu taptım. Merdan, men uşum nerede-ken? Çınıň mı? Çınım o çınım. Polat laçın tapıllı. Kuşun tapıllı. El kuşu tapıllı. Hey! Hurra! Hey! Hurra! Polat! Polat! Kuş tapıllı. Polat yürü kuş tapıllı. Nerede-ken Merdan, nerede tap? Polat men sen kuşunu taptım o. Ol tungu dayın hovlusyna hayedin tiyimlerini çolastım. Näetdiň ay? Valla çınım o. Tungu dayı onu öz eli bilen hayettin moşudu valli. Ipçağadından tanıdım. Onu yor güdelle Tungu daydan alalla kuşu. Giden mi de qowwalin yöne tungu dayı kuştana berme de. Näme için vermedi? O men uşum ahiri. Anäme tungu dayın tanan okmu qup koyuverdi. Onu da yor güdel sorak kural belki berer. Yür onu. Ey näet tapaydın ay Merdan? Geç bar yakam gördüm gönüm sen yanına ayttım. Ne şu yerde olmadı. Lan kapıyım kalk. Hadi. Baryan. Alo man tungu dayı. Salamu aleyküm. Hawa size näme gerek? Tungu dayı, men uşum size düşüpdir. Şon beri aysaňyz dik geldik. Onu sana kim aýtdy? Men ayttım tungu dayı. Yan hayettin moşudan uşuňyz poludun uşuda. Ayağını üpem vardı. Howa Tungu dayı, men uşum. Näme sen ini? Garga bilen laçyny tapadyň bilen okmy. Men hayatdan boşudanım garga değil. Onu mu çurup koyurdum? Ola poludun uşudu. Men öz gözüm bilen gördüm tungu dayı. Ayağını üpçak adam vardı. Eger şo kuş denk bolsa bar. Kuşun başka yerden gördü. Men onu çurup koyurdum. Tungu dayı. Tungu dayı, Barın. Men tide aýtdym ha. Tungu Tungu dayı. dayı. Kuşuňyzy başka yerden gördüm. Polat çınım ho. Kuş bilen qargan tapadım näme okmy? Men öz gözüm bilen gördüm. Men tanaýan sen uşuňy. Qargan ayağını üpnäme işletin. Allah o tyro. Saňa ya nos. Yönü boyun almasa ne edecek? Ne etmelisini bilýänli. Polisiýa aýtmaly. Aýdyňda näme? Suda dölmesen qarga diýerdir orada. Be, neyle adamay? Göz görtüle biz ağlap duray. Polat, näme diýsene? Mende bir pikir var. Häzir. Polat. Dinle. Her bazar günü Tungu dayı ayal bilen bazara gidýär. Owa. Ertiren bazar günü öýde ogly atydan başga adam almaýa. Ertir geleli. Bolýan Polat. Ana şonda bara. Mene atany uýmaryn. Senim gowjudyp gowulan kuşum gözlerdi. Bolýany. Düşündiňmi? Howa düşündüm. On soňam ertir gelende suwru dalyan aparatyny algyn. Bomy? Bolya, şunuňa bolaýdy. Ýörene gitdik. Ey Merdan, çıkmadırlar. Gitmeyen olaymasın. Owlukmaýda çykarlar. Ana çıktılar. Ata, ayata, hani berik git. Men gelýänçe oýnajak beýleki dip daşaryp çykaýmy, düşdiňmi? Bolýa. Öýde bolur. Bolýa. Omy. Howla da adam oý beräými? Bolýarmy? Tawal kaka, tawal ece. Tawal kaka. Polat, yür. Polat, Näme? gepleşmedi ýaly. Mene atany uýmaryn. Senem kuşu her zady tapçak bolgun. Bolya. İtema var. İki işleyin. Ata! Ata! Näme? Ata aslana bizim senin bilen işimiz var. Ata açayda. Maňa oýnamagy çykma diýdiler. Yok o ata oynamalar. Surata düşmeli. Näme suraty?
Senin tek kapıyını aç, ata on son gürleşör. Hazır. Ata bolsana çaltırak açsana. Baryan baryan. Ne olarak? Ata. Mesturatlara seyret. Benim şeydi surata düşesin geliyor mi? Senin köpüğünün surata düşüreli. Sana da ul öldüp verir. Hova ata. Olyam ata. Uy. Ben hazır sana süyüçük vereyim. Bar. Bar sen oğuz köpüğünü sakla. Hazır mı itim saklayın? Bolya. Bolya. O son gireyim. Karasın. Baba. Azdar. Azdar. Hani gel yanıma. Azdar gel yanıma. Azdar. Hani yuvasın? Men itim kovdur. Korkmam geliverin. Korkmam gelin. Ata itin berkrak saklav yapışaymısın? Doğrudanım akıllı tekenay. Ata azdıra sen diyen ne diyene kenay. Hava diyelim medya. Al Azdar kolun ver. Gördünüz mü? Ey doğrudanım sen diyenine diyene kenay. Han surata paradı ver, men sen surata düşüreyim. Azdar hani yat. Ay berekallah. Bar sen kuşun oldu men bunu güymay. Bolya. Hazır Aliyan ine. İne ata. Aha. İne. İne koğuşu at. Ata ne koğuyu ine Aliyan. Ana allım. Füş eylerek ata ine füş. Aha. Dur şeyle ine. Koğuşu at ata ine. İne. Füş eylerek koğuyu ine. Ne etti bollu me? Merdan, men hiç yerden kuş tapmadım. Be. Ne ettin ay? Hiç yerde yok mu? Yok. Dur hadi. Ata berk gel. Näme? Ata. Seni kuş bilen surata düşürse kovu ordu. Han sizde kuş yok mu? Sen kalkın avça. Sizde kuş yok mu? Bolmola. Bilemok. Be. O ne eylay? Uy. Ben yoksa da men sana şkala açık vereyim. Kuş bağ mı? O cayda bir kuş olmalı. Yor onu gör köze. Yor. Yorun. Kuş berde. Gelin bari. Kuş şağadım. Men laçınım. Sen bağır ekenine. Kuş şağadım. Sen beğer demedin. Bağır ekene kuş. Ene oğlun örmenesi surata düşüreyim. Bilerek durun ene. Hazır Aliyan sizi. Ene koğuşu var. Ene Aliyan hazır. Aha koğuy. Yine bir gedek Aliyan. Ata kuşa kol oyrağa otur. Ene hazır ene Aliyan. Ata sen otur. Aha ene. Aha. Hazır. Aha. Ene. Ana. Kuş şağadım laçınım. Tapılmadın la. Kaçtın mı menden? Kuş şağadım. Kuş ellemek bolana. Nemçün? Çok ya. Kuş şağadım. Uy. Sana nem oldu? Tanımadın beni. Kakamın elinden hem çoktu. Men kuşum alıp gidecek. Bu men kuşum. Kuş almak bolana. Kakam bana kayar. Nemçün kaysin? Bu men kuşum ahiri. Men alıp gidecek bunu. Kuşuma gidecek olsan itim çağırır. Azdar. Yet. Azdar. Ata. Bolyalay itin çağırmayda. Kuşuna diyecek gel. Polut, bolle deydi. Kuşun suratın allığa. Hazır mergen ağa orkadar bolluğudur da. Kuş şağadım. Men seni akiderim. Ey ata. Senin itti kovusu bar itin saklasana. Biz sen kuşuna diyecek gel. Bar. Ne ettin ayol Polut? Beydip çekeleşip durmasana. Suratın allık bollu da.
İtin koyuyorsa kelek bor. Yor. Mergen ağa eltip berer, öz düşünşör. Geliverin iti saklayan. Geçiverin korkma. Men saklayan. Korkma. Geçiverin. Geç. Ajdarbaz! Korkaklar! Ben oynettim. Vay zırlak kaz diye yettirmedin ay. Ay koy döney ödün näme tas yakam yırtıptın. Ey Ata, bizim tekrar baş koyun orkadır. Owa baş koyulur kadar. Olly, yor mergen ağın yanına gidelim. Bardım, häzir. Aşlar yuvoş. Salamu aleyküm Mergen ağa. Aleykümselam. Olmu ýagdaýlar. Urgun Gelin, mu geç. sana? Tamam, Geçin. oturma sana. Hani yorum makale. Nerede ağa hala gowmudur? Hudaya şükür. Özüňiz nähili? Gowu Mergen ağa, gowu. Bolivya. Oğlun uşak hemme oňatluk mudur? Gowulupdyr Mergen ağa, Hudaýa Hudaýa şükür. berekella. O taýy geçeýin, ýörüň Mergen ağa. Geç oturayda ama bolurdu bolsaň bir arkaýynçylykda çaýlaşart da ne diýip bolsa. Onu da Mergen ağa. Nemeli? Biz häzir gyssanmajrak. Habarymyza laýdaňa gowy boljak. Aýdyp beriň Mergen ağa. Aýtsam, ine şu ýigdiň uşy size düşüpdir. Taklanyň üçin taňry ýalkadym. Bizden şoňa eýis gaýdak diýär. Ýalňyş ýanym olaýmaň Mergen ağa. Ýok, tuňy. Biz ýalňyşam ýok. Ine teret. Teret. Gowja teret. Ödüm hatamsada olmaly. Mergen ağa. Şu tamçada kuşun barlygy açyn. Ýöne oğuş men öz uşumda. Şey diýsene. Öz oşum diýdiň o. Tuňy. Sen bir haçandan bäri kuş saklap ýördiň. Biziň habarymyz ýokla. Mergen ağa, bu zatlar men öz işim. Size men o hakda hasaat bermäge ýagdaýym ýok. Menden adabat tohramok tuňy. Kuş saklayan bolsaň gowy iş edýäň. Ýöne kuşy gördük. Öz kuşumuzy tanar. Mergen ağa, kuş kuştur da. Onu niretinden, nämetinden tanajak. Juda beýlede däldirle tuňy. Tanaýsa bor. Mergen ağa, men tide düşlükde edip aýtdym kam diýen. Şo kuş men öz kuşum. Bollugy orda şol. Şey diýsene. Eger sen bolýan boldy. Onu alwaýa da çekýärdiň. Howa çeken. El kuşy görk üçin saklanmaýar. Ol aw üçin saklanýar. Laçyny awy salmazlyk günädir. Mergen ağa, o zatlar menen bilýän. Bilýän bolsaňa gatogdat. Onu gel şey deli. Ne ötür? Kuşuňa malla ýaşlyk baýryna bar. Senem kuşuňa alwaýa çagyrdyň. Polodum kuşuny öz alwaýyna çagyrdyň. Şonda kuş eýetini öýde tapar.
Näme? Kuşuňa göwgüň ýeten okmy? Ýa-da başarmany diýämiň. Näme üçin? Men taýýar. Taýýar bolsaň gatgyw zat. Tüňe. Ertir. Irden meydançada duşşort. Bolýa. Ýogsa da. Belki men iki tane alvay alyp barar. Birden gassanyp özüň kıyın tapmanyrmy? Ay kıyın görmesen alaýyň Mergen ağa. On kıyınçylyk bolmaz tüňhan alaýar. Ýagşyna. Hani ýigitler? Gidelim. Nereye kaçacaksın? Öyle aman Berke şunu. Getir görüllü onu yunlamay. Hayırlı oğa kaçacak galo. Ben kulcumuz yok yine. Yara. Gidelim lo. Kuş gelmesek olsun. Gidelim lan. Mergen ağa, ol gelmez. Geler. Eger gelmese, kuşun özünün kidälligini boyun allığı bolar. Polatcan, maňa gulak. Alboýyňy aýlaňda giňirekden aýla. Aradaş boljakdyr. Näme üçin Mergen ağa? Golay aralykda tüňi kuşy iýimläp öwreden bolaýmady. Ara golay bolsa kuşuň aldan aýmagy mümkin. Ara uzak bolsa kuş seni tanap ýetişer. Ondan oglum gyýgyranda sen tüňiň sesini basjak bol. Düşündüm. Berekella oglum. Berekella. Mergen ağa gelýärler. Görýän oglum. Mergen ağa. Oğul. Men muşum. Gidelim. Sen muşum Polatcan. Salamu aleyküm. Waleyküm Assalamu esselam. aleyküm. Taman geldiňiz. Geldik Mergen ağa. Taýin mi? Taýyn. Taýin bolsaňyz başla bereli. Başlasan başla vermeli. Ýöne kuş ýigidin eline düşmaly. Behe. Mergen ağa, men muşum. O näme üçin? Men şertim şeýle. Şey diýsen ha. Olya. Ýöne aralyk 150 metrden golay bolmaz. Näme üçin Mergen ağa? Bir gaty daş bolýar. Menem şertim şeýle. Düşnüklümi? Düşnükli. Bu orada. Ondan näme? Sena kuşuň alla hol beýikligi bar. Bor Mergen ağa. Senem Polat bilen beýlede durarsyň. Araňyzdan 20 metrden golay bolmadyň. Düşnükli. Ana onu geçin. Ana olanlar bariňyz bir gapdala çekilin. Tüňi alboy gerekkämi? Yok Mergen ağa. Özüm var.